İsa bilen şägirdleri Yerusalime goloylap, Zeytun dağının eteginnäki Beytfac we Beytaniya gelenlerine İsa iki şägirdini yollap olara öňüňizdäki oba barın. Oba giren ýeriňizde daňylygy duran taýhar taparsyňyz. Onuň üstüne şu wagta çenli hiç kim bilen näler. Onu çödüňne bäri alyp gelin. Eger biri sizden näme üçin onu çözýärsiňiz diýip sorasa, oňa bu taýhar Rebbe gerek. Onu basym ýzyna iýberer diýip aýdyň diýdi. Şägirdler gittiler we köçede bir gapynyň agdyna daňylygy duran taýhary tapyp onu çözdüler. Ol ýerde duran bir näçe kişi olara "Näme üçin taýhary çözýärsiňiz?" diýip soradylar. Olar da İsa'nın aýdanyny aýtdylar. Onsoň ýanky adamlar olary goýup berdiler. Taýhary İsa'nın ýanyna getirip dowanlaryny onuň üstüne atdylar. İsa da taýhara minni. Köp adamlar dowanlaryny, käbirleri de ağaçlardan şaha kesip yola düşediler. Öňden barýanlar we izdan gelýänler Hudaýa övgüler bolsun, Rebbiň adyndan gelýäne alkyş bolsun. Atamyz Dawudyň goloýlan paçalygy gutly bolsun, göklerde alkyş diýip beýgirşýardylar. İsa Yerusalime baryp ibadathana girdi. Daş töweregindäki ähli zatlary gözden geçirdi. Soňra gün giýjigip barýanlyk üçin 12 şäherdi bilen bilelikde Beytaniýa gitdi. Ertesi gün Beytaniýadan çykanlaryna İsa ajykdy. Uzagrakda gür ýaprakly bir incir agaçyna gözü düşenne ondan incir tapmazmykam diýip agaja tarap ýöredi. Onuň ýanyna gelenne ondan ýapraktan başga hiç zat tapmady. Sebäbi incir mövsümi därli. İsa agaja "Goý, mundan beýlek senden hiç kim miwe iýmesin" diýdi. Şägirdleri hem muny eşitdiler. Soňra olar Yerusalime geldiler. İsa ibadathanyň howlusuna girip, o ýerdäki satyjylary, alyjylary gowmaga başlady. Pul çalyşýanlaryň tekçelerini, kepteri satýanlaryň oturguşlaryny düňlerdi. Hiç kime ibadathanyň howlusundan goş gatnatmaga ruhsat etmedi. İsa olara öwretmek bilen "Meniň öýüm ähli milletler üçin ibadat öýü diýilip atlandyrlar" diýip ýazylgy dälmi näme? Emma siz muny garakçylaryň sürenine öwrütsiňiz diýdi. Muny eşiden ýolbaşy ruhanlar bilen Tövrat mugallimlary İsa'ny öldürmegiň küýüne düşdiler. Olar İsa'dan gorkýardylar. Sebäbi tutuş halk İsa'nın taglimatyna hayran galýardy. Akşam düşenne İsa bilen şägirdleri şäherden çykyp gitdiler. Ir seher bilen geçip barýarkalar olar şol incir agaçynyň kökü bilen gurandygyny gördüler. Petrus bolup geçen wakany ýatlap, "Mugallim, seret, seniň gargan incir agaçyň gurapdyr" diýdi. İsa olara şeýle jogap berdi: "Hudaýa iman edin. Size dogrusyny aýdýaryn. Kim ýüregine şübhä ýol bermän, diýäniniň boljakdygyna iman edip şu daga göterilýär deňze diňil diýse de onuň diýeni bolar. Şonuň üçin size diýärin. Doga dilek edip Hudaýdan soran her bir zadyňyzy eýem alandyňyza ananyň. Ol size berler. Hudaýa doga okumaga duran mahalyňyz birinden öýke kiýnäňiz bar bolsa, onu bagyşlaň. Şonna gökdäki ataňyz hem siziň ýazyklaryňyzy bagyşlar." Olar ýene Yerusalime geldiler. İsa ibadathanyň howlusuna gezmelep ýörke ýolbaşy ruhanlar,
Tövrat mugallimlary we ýaşullar onuň ýanyna gelip, sen bu zatlary haýsy ygtyýar bilen edýärsiň? Bu işleri etmäge sana kim ygtyýar berdi? diýip soradylar. İsa da olara, men hem size bir sowal berjek. Maňa jogap berseňiz, size bu zatlary haýsy ygtyýar bilen edýänimi aýdaýyn. Hany, maňa aýdyň. Yahya çümdüriş ygtyýaryny nireden aldy? Göktenmi ýa-da insandan? diýdi. Olar muny özara maslahatlaşmaga başladylar. Eger gökten diýsek, ol bize, onu näme üçin oňa inanmadyňyz diýär. Emma insandan diýsek, olar halktan gorkýardylar. Çünki hemmeleri Yahyany hakyky peýgamber saýardy. Ahyry olar İsa, biz bilemzok, diýip jogap berdiler. İsa da olara, menem size bu zatlary haýsy ygtyýar bilen edýänimi aýtjak däl, diýdi.